قومي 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 رقصي وليهم جمالك يلا انت يا بنية قوم قومي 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 رقصي وليهم جمالك يلا انت يا بنية قومي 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 يلا رقصي وريهم جمالك يلا انت يا بنية. Bijesi gözlüm garasy Gözüm öwädedir gyzlaň ençesi Bagtym bijesi köňlüm söýeni. Aman sen gülene Allajan ýüregiňe azyk, gowy günüň bol, gözümiň elmydama ýeneki ýyldan Hudaý ýetirsin. Gatnaşan bir oglan bolsun, ýüreginde beslän arzuwlaryň bardyr, şolary ýüreginden arzuw edýär, bilýän zadyň. Hemmäňize ýagty düşünýän saglyk, agzybirlik. Ýok, siz bilen atyşmak ýokdur. Gutly bolsun. Salowmaleýkim mähriban adamlar. Doganjygym ýaşyň uzak bolsun janyň sag bolsun. Daşyň mydama şular ýaly dogan garyndaş dost ýar. Soňra degişýänler alyp dursun. Çagajyklaň bagtyna guwanyp uzagyndan ýaşamak, süýjüligini görüp ýaşamak Hudaý ýetirsin. Mydama şular ýaly owadan bol, hiç haçan garrama. Biziň ýaşajyk, iň kiçjikkämiz Gözeljan uzak ýaşa. Men şu siz bilen uje meň baranyma 16 ýylyň içi, siz mendenem uly stažlaňyz. Men dogrymy aýtsam, Eneş, Jumamyrat, Gözel üçüsi meň halypa nusgalygym diýip işde şulara, diňe şularyň yzyndan gaýtalaýardym. Gözeli aýratyn gutlaýan, doganlarymyza-da sagbolsun aýdýan. Hemmäňiz doganym ýaly, Allajan, bir saçakda näçe ýyl duz-emek bolduk, ýene Hudaý getirsin, toýuň kän bolsun Gözeljan. Başyň bolsun. Salam hemmäňize mähribanlar. Birinji bilen Kuzýa Gözeljan krasawitsa, professor. Hemme zady bilýärin. Jaň edip soramaly. Professor uzak ýaşa, ömrüň uzak bolsun. Ömrüň uzak bolsun Allajan. Güler ýüzüň solmasa bolsun. Hemme dost-ýarlaňam jany sag bolsun. Toýuňa gatnaşyp dursunlar. Sungatyňda men saňa ýene üstünlikler arzuw etýän. Hemişe owadan ýaş bol. Hem-de meniň şu Aýdym aýt. Şu durmuşda aýdym aýtýan, ýöne men toýa gitmegime ine şu sebäpkär. Men toýa gidip bilmeýärdim, öň şu elimden süýräp toýa giden. Ömri uzak bolsun, jany sag bolsun, çagalaryna guwan Allajan hawa. Men. Halypa, işdeş, dogan. Doglan günüň gutly bolsun, uzak ýaşa. Sen dem edersiň. Hemmäňe salowmaleýkim. Halypa uzak ýaşa janyň sag bolsun. Allajan başyň dik bolsun. Çagajyklaryň alnynda gülüp gezin. Uzak ýaşa. Sag boluň. Bilinmez ol haçan öler.